Salam kardeşler. Salam aleykum. Gowmy ýagdaýlaryňyz. Bugün ýygnaşmagymyzyň esasy maksady öňümizde ne? Täze bayram ýetip gelýär. Täze bayramçylykda da näme? Her kimde bir bolşýaly. Täze goşgular, täze makalalar. Çağışyklarymyz üçin bir gowgulkuli, degişme egeňiň hekaýalary taýýarlamaly. Bay Muhammed ağa, sizem täze üçin gadyetimiziň öňüne sanyna yurdumyzda alınıp barlayan işler barada bir seýat makala ýazmaly bolsaňyz. Bolýa. Aýul, Gulşa, Şahyr, üçüňiziň hem täze ile degişli bir goşgularyňyz bolsun. Bolýa başlyk. Kerim senemine akıllı şekerimizi, arkadaş şekerimizi wasp edýän ajaýyp goşgularam ýaz. Hukman. Anlatas. Senem şu täze ile çağılar barada gydyk kılja hekaýa taýýarla. Bolýa başlyk. Kardeşler, yeni kimden näme teklip bar bolsa ine ýanymyzda halipa bar, gelip maslahatlaşaly. Umuman şu täze bayramçylygyna bilimini bek guşap, awra bilen täze ýylymyzy garşalaly. Mene bärik taktım. Biz gatawadan ne dedik? Ala, Şahyram geldi. Otursun Fagaman. Şahir, ağam geldi. Urra! Ağam can geldi. Oho, jigjiklem, gowmy ýagdaýlaryňyz. Ağa, bize täzirler çan ne diýäs? Hay tuweleme, berekella. Ağam, bizim hem täzirler çamyz. Ula kanemem awada mally ýer görseň. Häzir Ýür. Häzir. Ýürsene ýüreýdi ağam. Aýgül, gel gaýdym. Hawa jana molly. Ağaňyz işden ýadak gelle bolşuňyz nähili? Gelneje? Akylly bolun. Barıcı. Gelneje? Şahyr geldiň saman. Ho. Naharyňa maýysy bar kurup gelýär. Näme nahar pişirýäňiz? Palaw pişirýän. Tuweleme. Nesip bolsa Şahyr dowlanyňa mäýitip gelýändir. Çyndanam ağam seň dowlanyň açanay? Täze ilgüni. Täze ilgüni? Ho, siz näme bileňiz okmany? Ýok. Ak gyýdýarlasyň bolsun ýurjym. Sag bolun gelneje. Ece, kaka, otursan sağman. Geldiň oğlum. Owa geldim Ece. Geç oğlum, geç. Geldiň oglum Fagaman. Owa. Näýdi? İşler gowy gidip durmy? Owa Hudaýa şükür kaka. Ondan täze ile taýýarlyk görýäňizmi? Owa ul depkin bilen taýýarlyk görýär. Şahyr, Ho kaka. täze goşuňyma gadyety çap edipdirler. Ho. Tuweleme. Galamyňyz ýitip boldy. Sag bol kaka. Arkadaş şäherine geçirilen ýaşlar bagyşlap festiwaller. Juma Murat, Hawa, Gülşirinler eme bäzek toýaýdyk gitdiler. ay tuweleme. Ýaşy dyn bolsun. Ýaşy dyn bolsun. Hemmek şäwda ýetirsin. Hawa Ýaşy dyn şeydi, hemme kişä Hudaý ýetirsin Şeýle bolsun Allaha. hawa. Oğlum, Ho eze. şo Gülşiriniň ogly sizden duşmudy? Ay, ýok eze. Bizden bir kiýaşul bolmaly. Dogry. Görýäň malam. Sen ýaşyňdakylaň bary eýem çağaly çugaly. Öýli işikli. Sen bolsa hana hol ýan depderçäň eliň alyp ýerden gidýäň oglum, agşam gelýäň, öýde tapdyraň oga. A sen haçan bizi begenirjek he? Begenirje gece. Şeýlemi? Haçan? Ine nesip bolsa, gadyadyň täze sanyna. Sar ýaprak diýip goşgym çap edilmeli. Ýene de goşgu diýädi. Agowda. Ýogsa da täze ile näme ýazmakçy? Howa. Ine bize täze ile halipalan saatlaryny popur edip çalýar. Belki de şo barada ýazarsyň. Hawa, maňa aýdýanym dogry. Ören gowy pikir. Bolup biler. Ağam, ece maňa täze ilmese awada alyp berýär. Sen bolsa hiç tadım alyp bereň ok. Alyp berjega. Çynyňmy? Hawa çynym. Näme isleýäň? Näme alyp bereň? Min gelinjin kurtesinden tutup gelin çöreği desim gelýär. Ay, Tuweleme. Bägül. Nahar taýynmy gyýdym? Han getirdi onu. Oğlanlar, barın sizem çalşyrnyň. Arkaýynjak iýitçeli barın. Bolýaje.
Jumamrat düşeytene maşa. Aha. Gel hany. Süş, gel berik gydym süştenem. Häzir naharam geler. Oho, arman olanlar. Bar bar. Ne diýäňiz, ýetişýäňizmi? O yetişýär. Oturuň. Kerim nähil başlaýarlyňmy? O başlyk. Ödem uluxuju bilen başlananlar. Ay tuweleme. Ýene başlyk. Wagtyňyz bolsa şuňa da bir göz gezdirseňiz. Bu näme? Ol güller hakyny hekaýa. Berekella. Şahir, Hop. seňem goşgyň arndan bir 5-6 ýen tolsun. Bolar başlyk. Oho. Selu hakan wamby? Howa. Ýene taňa täzer. Gowy makala. O näil? Bu sen topardoşuň dämi? Howa. Beýle urta ýazda şu arada. Oçurk. Gülýal topardoşuň wa. Gahrman arkadagyl gahrman ferdarymyň teatratyny ikellep gollap çykyş edýär. Aýdynlar aýdýar. Ýene bir zat tarapy ten topardoşuň bolan soň, sen bu arada köp maglumatlar bilýänsiň. Howa başlyk. Bolýanna, men taňa telbiň işlerini talgydyny berer. Şo ýer gitdi, oçurk ýaz. Men o salyksyny bilýän. Şeýlemi? Howa başlyk. Onda näme? İşiňiz düzsünlik. Sag bolun başlyk. Sag ol. Onuň baş. Selvi, bärdimi? Ine men haýşeden goşulan ählisini getirdim. Häzir. Salam Şahir. Salam Şirin. Gowy adayla. Gowy. Selvi bärdimi? Hälen wer gözläp ýörün. Han gaýdam zokmy? Şirin, sen öýdüň gaýdy ber. Meni azajyk gejirek gaýtjak. Aýdymlama taýlanmasan bayramçylyk ýetip gelýär. He, bolýa. Şahir senem örenim owally. Ha, näme boldy? Başga ýerekdi. Ha, aýdym näme arada bolmaly? Ýaşlaň durmuşy da. Demek föýü arada da. Ay, bolýa. Bir senen çyp göräýäris. Sağ ol köp. Bolýa, sağ ol. Bolýa Şirin, sag ol. Bolýa. Selvi, saga näme bolýa? Näme bolmaly? Ay bir kil gaşyň çykýan welin. Bir zat bolaýdymy kadýdym. İşiň bolmasyn. Goşgyny ber. Me al. Halamadyňmy? Barmy şu? Howa, sen özüň üç hoşu diýdiň dämi? Näl bolupdyr? Halamadyňmy? Halamadym. Näme boldy? Täzen ýaday. Nämesin halamadyň? Halamadym da. Şahir, başarmajak bolsaň şu aday. Men başga birini ýututjak. Yok, Selvi, arkaýyn ol. Oňarýan. Ýöne. Göräýär. Näme bolar? Nä bir bilsem. Näme bolar? Işiň bolmasyn. Bolýa. Uy oğlum, geldiňmi Sagamançy? Howaja.
Bu ne yerlepsin oğlum? Ay Ece, men bugün balkana iş saparına gitmeli boldum. He, şeyle mi, tüöyle mi? Yol bolsun tagaman gidip Sağ gel. ol Ece, şey di. Neçe de gidiyen malam? Yeni 2 saattan uğra vermeli. He, şeyle Otla mi? da pete gallık. Onna bar, derrewcik çalşanyp gel oğlum. Tayinlik gör. Bolya Ece, Bar oğlum. bolya. Aha. Aşırcan, Ha, sen näme işleýän? arçamyzyň suratyny çekýän nädipdir? Gülýaly. Edil özetipsiň tüölemi. Berekella. Selvi, Jora, sen hem için aytmadın? bugün meňe kabara sapagymady. Sen näme? Men bir aýdymlama taýinlandım. Bayramçylyk ketip gelýärem. Hawa dogry aýdýan. Wagt diýsen çal ketçe. Okuwa gelenimiz ýaň ýaly welin, eýýäm tamamlap barýar. Şunça ýyllap sevgiň duýduryp bilmedik bolsaň, mene hayran. Sen näme? Bir aladan gamy? Ya ýa-domy? Ýokla. Şahira aýdym üçin goşgy diýdim. Ondan halamadym. Şoňa biraz aharym geldi. Aho şahir adam da goşgatylary gyndyr wagt edip gowy tapaýsak ýaly welin. Wah, men oňa näçe goşgy setirlerini ýazdym. Ýönem hiç dem göwnüne ýaran oňa. Uy, sen göwnüňi isleýän temaň haýsy? Watançylyk mı, terýetçilik mi, ýa tebigat söýüg hakdamy? Oňa düşünürseň ýazardy da. Üstesine de, men oň näme isleýän bilem. Diňe bolanok diýip. Beýdip oň göwnüne değme Selvijan. Oy men on gowny degemo. Bir gyýdym gowy tap bilmesek bolsaň, mene bilmedim de. Men oňa näçe goşgy setirlerini ýazdym. Birisini hem aýdym edip hem aýdan o. Uy, ýoksa da oň goşgulardan haýsam bolsa birini aýdym edip aýdyp göräý. Men düşünmedim de. Oňa gowy edip düşünür Selvijan. Düşünmeseň, hukma düşünmeli. Wah, ben düşünşekli. Ýöne sen on özüňem tanaýan. O şeýle bir gedemmi? Aho, dagam kıyılmaş kılan öz edebi. Näzik gedemli bolýada. Ýönünni pursat döräse, bilýän näli urlaşmaly. Ha, näli gurlaşyk? Adamın bolsa finne yesirmi adamın var sensiz hasta sen dine maňa lokman yüregime kavuştum yazın baharıma bahar yazın seherine şeyle sada sevdim men seni görümde şu vada sada sen şeyle sada sevdim men seni şu vada güneşim geceler ayım tayım dolalı
Tüyümüzü qayım sen sorasın eğer üflesin canımı bir mene men tayın Quştum yazım baharıma Bahar yazım seherime Sada fin şeyle sada Söyledim men seni görümde Şovada sada fin şeyle sada Söyledim men seni şovada sada Fin şeyle sada sada fin şeyle sada Söyledim men seni şovada sada fin şeyle sada Söyledim men seni şovada Ağam girme. Dur ağam girme. Girme. Aygülcan, girme. dur hanım, dur. Sana. Näme boldy? Girme. Meni iş yok, saklanmaly, yok, yoksa yok, yetişem mi? Yok. Dur hanım, dur jigim, dur Ayo, hanım. ağam, Hani men dur, geçeyim. ay, girmeydi. Men howlu uyan hiç kağızlanmalıyım. Girme. Häzir gitmeli. Ayo. Uf. Aýül, näme boldy gyzym saňa? Ağaň ýerdäp diýdimi? Yok. O toğa girdi. Uy, girenne näme? Girmeleli. Näme üçin? O bizim öýümüzi gördü. Görenne näme? O sen ağaňa? Özüm howluk moç gidip barýa. Häzir süýtlaş pişirip otyrnaýdym. Onsaň bileje ýers, barmy? Akylja bolmalagyydym. Aygülcan, sana näme boldy? Gördüm. Uy, nämäni gördüm? Sen doglanyňa taýýarlansa oğudumuzy gördüň. Sowgady? Hawa. Ay yok howjymjan. Mene hiç de adam göremok. Alama gördüň. Uy, şumy? Hawa. Mene amyny suat görüp durun. Alamayan iş kağılanalmaýylanda gördüň. Yok howjymjan. Ana nay göremok diýen. Näme bu? Göreňokmy? Öý. Tuölemi? Näme öý? Sen öýüň. Men öýüm? Hawa. Uy, bu näme onda? Görde. Bu kim? Göreňokmy? Gelinjik. Kimin geldi? Sen gelniň. Men geldim. Hawa. Hay jüylem. Giyeceğe vurgalar mı alav dikki canım? Yok giyeceğe kalmaz. Esasat petek alın peteki. Petek bana hov denemaydı yani ne? Petek kayın murdu ol ya. Ey şu atlardan bir ongorup bilen akmayın ya. Eyladım aynen ey. Ben elimden ne koyayım? Boş elim yoksa da sumat görüyen mi? Bay vur yaltay denemaydı. Yaltay da yetsem o. Yürü hadi. Ay dur hov. Ölüyüm öldürün
Oğlum gelip kapıyam yapacak lan. Oğluk yanına hoğullarına koluna koy. Benim gitmedin la oğulsan yani. Neyle arabayı? Yengem ıslasak kol yani bulun bir hayaldir. Hayallerdir. Kendinize şeyler Yengem çakaman. Valla zaten tayinlerin. İyi tayin adam. Gördün mü? Valla. Yürüdük ay biri. Bollu ne yürüdük alıp beten kıralım. Dur vay. Ne yapalım? Ay, mihman geldi bay. Ay berekella. Ay berekella. Ay yine yenge bu atlar omortun. Ay tüvölüme. Ay demeden takım deneme geçiriz ben zaten de oraya. Yo Ulan ne mi? Sana. Mahami. Hava. Ne gidime gelmeli abi? Gelmeli. Yönü var değil mi? Oğulcum mu? Şunlar şunu ne mi? Boş varacak mı sana ya? Ay oğulcum hadi bu zaten. Şu zaten oğulcumları hep. Mi var onlar mi kancan yanlış koy ki denirler hayatımı koyuyor. Ey bakma ya hadi garo. Oğluk mani. Annem poy git geldi o. Yo poyun nirensin o? Bir petrol önümüzde. Petek ola gider abi ya. Ya bu kasın var, oğlum var, iki iş olay var. Gidip kamaşkan gelmeli olay var. Şu da gel şu madem olmalı oldun mu işte. Gel geç. Kısırma. Şuratın yemeğine Şerif kov geçirip. Metro var. Tüycü arttırayım tüycü. Ana buradan mı? İkili koşuşma. Koşuşsun var bu kar. Ya dünyada. Oğlum koşuş. Benim kaya orama oradan ka. Lan şuratla gerek bay batış. Gerek kov. Senin nakittin mi seni? Mene nakittim o. Ecel niyetler de panırda o çağağıma deyip o. Bu kadar. Şurada. Tüka gerek mi? Ay tüka gerek. Onu koyar. Ayda. Gel. Ne yapayım yiyecek bu tüka gerek. Ben tutacak olayım ka. Bana gitti koy. Tük koyar tük. Bu da değil. Niye düşünmeyi bunu ne mi görmüyor? Ha, babacığım. Gel. Uçar benim uçağı şey. Kaçar babacığım durmayayım. Kakak samolyotları uçacak. Ya oğlum ben var ya samolyottan korkken ne poydu oğlum poydu. Ecema var konu. Ay gece korkken var mı? Çağada oldu bir yana ya. Korkken bir yana. Bana olsun bu çoğulup bana olsaydı böyle olsun. Ekonomi o hakikaten kadar. Başla kendine. Gel koymadı kayı. Dur verin arkaya. Gerekme şurada atları. Hey! Ulan atları nerede öyle? Gerek. Geri vardır da. Ey bu da atları nerede öyle? Şu da atları gerekme şunun. İyi içki değil mi daha da baho şunun. Gerek kullanmayın. Neyi kullanmayın? Ey şunun da ne yapın da haber yanlar rüzgan bu gül yanlar haber yanlar şu Yok atları. bak. İçerim. Yapanlar. Niyetten zarar. Oğlum niyetler. Ay kâse ne gerek şunurdu. Bağ öldürünü kâse ho kâse demme çayınma nananma himmedet bağ. Bu da gerek. Bağ ho vururdu ne gerek. Elif bağ. Ne bay? Kuva tutur doğru sağladın kuva. Bak gerek İmeğe atmat bağıra. Gerek. Nişanımlara insanın şuulentik yapmadı. Vay marsla. Vay ay ben gidiyorum oturma aynay. Ağır bana dedi beni oğlum tanımatlay. Ben gidip baktım ağır tanımadı yarattık ağır. Şunlar çok gülüp bana oğlum kül ettik de ya. Ay boy sana yerine yakırdım 10 yerde atıyorum yönelmiş onun için. Şunu orada daydın mı hak gereken? Burada daydın mı? Ya bunlar arada sıcak olmadı diyeceğine yer var. Şuna tadı ya. Yer var ki. Onu hemen rahat yok mu diyor? Yok o. İki tane petek var başka ne var onunla? Gönle gerek yer var zaten. Vay. Ay mena harif orada mena mira pelu mami atas kala ya bolong lo bayai badai. Hadi kaç. Ay şunu ay. Kutu sakla şunu. Şunu ağla falan koş. Ağla ne mi? Yürü. Ay vardı şu verdi git kal yürü hadi yürü. Bu bolluk diye mi ne? Belki bu kalanı su kan. Ya bollu alan. Alan ne yedim alanlar kaymar. Koy.
Koyton bolma. Yürü. Başka bağlak başak yok. Yürü. Bollu. Gerek. İneglen bari. İneglen takalım yok. Gerek kıllasın ağram yok. Aka yolu olsun. Allah yolu doğum bir de. Aleyküm selam. Oho. Nerede? Geldin mi? Okulur gol mu? Ne biliyorum var ya? Sağamaz. Gerek. Yok sen öyle ol. Ezene çıkılığına sen edersin gol ya mı? Okuma gideceğim yok edeceğim. Gol ya. Sağ otur be de yürüdük. Nakar bıstıma yetse? Tayin olun, tayin. Gel oğlum. Yürüdünüz mü? O yürü Ali. Hadi ya sağ olun sağ oturun onunla. Bazı çıkma talamaydım. Gol ya. Yürü. Hadi kapıyı yap. Orayı sağ otur. Sana manca varım. Gol ya. Oğluma da talamaydım. Hadi. Selam. Ya şu Selam. Gel. Bu da da. Aha geldi. Şunu bir kişi. Bak bunu. Dur hoğluk mu sana hoğluk mu? Hoğluk bana. Sen nereye hoğluk ya? Ben oğlumun ne hoğluk gel sen nereye hoğluk gel? O bağır min nerede o? Yürüne bile gireyim. Ne mi dayeli? Bile gireyim. O dur yeke gireyim o bile gireyim sen yok odun omsuzsan vel ders tutaydan. Armay programda ne var Muhammed'im? O bağ programda ne var? Hayvan mı ha? Ne söylüyor? Vek. Ayak koyuyor hop. Ay ayak bas git o. Şer mennedin may. Bak kanım ayaktan oturdu matlay. Oha! Aman kanka selam aleyküm. Aleykümselam. Cepten sen var mı? Oğul da ayışkır memnun ha. Oğul yardayla. Ay yaksi. Uğur nire? Balkana. Balkana mı? Hava. Tuğlama, sağaman var mı? Haydan gezin. Neyme gerek olsa taşına çıkan çeppe diyen bollu ılgak geliyen abi. Sağırı kuru diyenler la. Bunu aman kanka bana diyen şu güpüyle geliyor tutay. Ay gerek. Bunu. Kutlu olsun kâdeylin ama aman kanka. Sağ ol. Ey beyler gitmezdim abi. Aman kanka beyler gitmez. Tuğlama değiştiğin o kadar be. Benim kakası benim. Ama oğlum kakasım şeydi değiştirdi. Ulan kakası değiştirdi. Bari ya. Ay tuğlama. Bari tuğlama çok yani. Asır Murat. Oğlum. Aygül. Be, nire ettiler aybular? Ay bölük. Ay bölük. Ho, geldin mi sağaman kakası? Geldim. Şunçak ýygyryan he beren doklu. Hüy, eşten nerlerine? Hani bu aktıklar nerede? Hüy, aktıklar mı? Olara gedelence mamalarına gittiler. Hani bu Şahir gelmedi mi nidem? Şahir bugün yer geldi kakası. Yöne bir Balkan'a iş sapara gitti. Balkan'a? O ne hemşin mağaydan o? Hüy, maňa aýtda, boldy da. Ine menem saňa aýdýan. Bi,
Eýil oglana şu. Ay, bolýada. Ömrümde hiç var dönmerim senden. Yüzümi vurma sevir yar minnen. Taralayıp sol yani sensiz vurmannen. Gelip kar yağdayını tarayıp benim. Taralayıp sol yani sensiz vurmannen. Gelip kar yağdayını tarayıp benim. Eğer sevmedik bolsanız Seyendiğimi delikenin Benim bu yaş kalbimi O da oyman lelekenin Eğer sevmedik bolsanız Seyendiğimi delikenin Benim bu yaş kalbimi O da oyman lelekenin Yemaynim, söýgüden ýanmay. Yok neyem oldu? Onu näme? Helenmer ýöküň zar ýyllap bir aýdymaydy oturýarsyň. Yok, söýgüden ayanamak ben hingenen moly otyrum. Häzir ýol ýapdyralgyň birine ýolga şömüner dağım. Ola şeýle oýun. Onda da bir saatlyk bir aýdymaýsyň, täzini ýetip gelýär o. Doğru, saat aýdymamaydy zaten. Şeysen o saatlyk bar Allah ne diýip edenler. Onu gerek dağdyň bolsa, okdy arkaň bolar. Men aňyrda bolsak bolmy? Gaýrat edeli. Oğlum, ana, atağım gelipdir ha. Oho, asır Muratsan geldin mi oğlum? Mamaňlar hedilmändiň. Howala. Ay tügelemi. Öýden çyksaňyz hedile diýäňde. Hani ýörani? Yer. Oh, inim. Salam alaykum. Wa aleykumselam. Halıkmay kurgunzam. Inim. Yaman yüzüm salıklı ho. Biraz yazmalı zatlanmadı. Şoň ünsüňi dätdir. Ay bolýar, zalyk bolsa bolýar. Ýokdan, geçin. Gel an, kızınca çaýam geldi. Çay içeli. Gel an. Senin içinde senin götürsana. Gel an, gel. Ay tüwele, inim. Uğur hayır ola. Uğran balkana vardı. Aystaparna. Sizin uğrunuz nere ya? Ben oğlumun yanında. Oğlu harbi kazam kovul et ya. Ha, kaçan? Erkir. Tügelemi. O kulluğu denildi. Bir ay oldu. Ay ne ettin ay, bana zat koymadın ay. Beni burada da aydacık daha bileyim ha. Öyküler yerler. Çok mu senin? Ben öykülem okuyum. Benim kakasları burada çıkaydacaktım daha. Ay tüveleme. Sen ne iş et yani? Ben ağım gazetleri dağıttı dişli. Ay tüveleme. Burada da yaz yani değil mi? Hova. Ay doğruyum aytsam şu adam balkana vardı. Makala yazmağı var. Gör. Ay tüveleme. Otur. Ne manada yazma olsun var ya? Ne bakın sıram sonra da. Ne emet kıyın o? Ben talip doğrum. Aha. Bakayım boğur. Tüveleme. Koku da ara kokurdum. Koku ne? Yüzüm gazeteye. Vah, boğuluğuna kovdur var yani. Şu 5 yıl okan doğrum. Biraz duyduk bilmedim. Ey, ne iyili adam ey? Yalsı adam da dili çeper oluyor. Derrek duydurayım azıcık yalları. Kızı bay mı oluyor ama? Ben nağın mı? Derrek duydurdum da yine geçip de 6-7 kadar kutu gidip geldiler. Derrek duydurup koyverdim. Ay derrev değerli lan sen kim? Derrek değerli oluyorum şu an. Derrev değerli ho. Ay sen de yazı vardın. Koşkuyum suyunun duydurup olmuyor mu? Ho yazayım. Koşkuyum. Vah, ağam. Ben ona nece koşu yazdım. Yani biren gönlüne yaramadı. Öz yerine giderken ay. Ho. Sen aytma. Yine bir gedek dağı. Haçana sen öz söýgüňi gizläp gezjek diýsene. Gönüläp gelen keýgin iki gözünden başga aýby ýok diýipdirler. Şu gün ine şu ak garlar ýaly pek söýgü oňa duýduraýyn. Yüreğimde beslen maksat arzulanma ýetey.
oň bilen bir ömür bile döwran süreýin. Selvi gowmýagdaýlan. Kemal, salam. Salam. Sen nire, bu yerler nire? Toya geldim men. Tanar ýaly bolmansyň, üýtgä gidipsiňle. O görsün ýaly. Bile gulluk eden oglanlamyň bir toy edýär. He. Şoňa geldim. Wi, başla öreň men sizi tanıştyrmandyrna. Tanıpdaşym Kemal, topardaşym Şahir. Şahir, tanşan mören şat Kemal. Selvi, ejemem her gedek öýe barsam, öýlen gün beren ok. Ýeki ogul bolamsaň, agtyjak güýseýändirde. Wi, Selvi, men sana dünkü ýazyp beren goşgulamy okudyňmy? Ay, biraz üýt götmeli yerler bar. Umuman halamadyň da. Mene mundan artyk başaramok. Siz arkaýym gürleşiberin. Selvi, sen onuň bary ber. Bolýa Kemal. Sag bol Şahir. Bolýa. Selvi, okuluňyz gowmy, janyňyz sagmy? Gowy. Netibeden menem teatrymyzda işe durdum. Öyleme, uğruna bolsun. O, sag bol Selvi. Ýerin. Oku tamamlap, hoşlaşıp wagtymyzda da şo goýda duydum bilmedim.
Selvi. Bir minut tägin sene. Onna näme Selvi? Ýoluň ak bolsun. Men sana işinde üstünlük. Yurdumuzun toydur bayramlaryna sesin elmidama beletden ýanlar. Yüreğinde besläp hemme maksatlaryňa ýetmeňi arzu edýän. Sağ ol Şahir. Teňem galan ýetip bolsun. Sağ ol Selvi. Bilmedin mi? Ay bahar mı? Ay şunlardan çok iyiler havalaşmadın mı? Yok. Indi näme sen diýen? Indi menem şu gyz barada şu wagt makala ýazmagy var ya. Boldy da. Şayda. Şu gelip dağıtıptırma onu indi. Yok. Şu gelip tutdurdum. Qadiýagy. Men ýal boldyny, dogum boldyny. Ot ýal boldyny. Bagyn ýerinde boşçylygyny ha? Ay sen bot ýaryň pagyny raha urenamay. Şolana gyýdan güni utsun bolup görünýär. Şu gelip bir ýago. Näme ýazýan ordan ýazda. Goşky ýazýan, makala ýazýan. Indi bu duýdurum sady diýip. Saptyrma şol gyzy. Hukman, özüm hem şonu yetmeli var ya ha. Inni barsam, Hukman öz süýgüýüm aýtsa. Ay şeýtler. Şeýtberler. Gün ýanynda bar ya, özüm başly gurapdy. Uy başlan. Ha, owa diňleýän. Salam Aleikum. Ýaxşymy? Gözel sen bary ber. Yetip gelen täzeliňizem gutly bolsun. Ha, siziň kim gutly bolsun. Sağ olun. Başlan. Men Şahir Recep Aşgabatdan, gazetden, redaksiýadan geldim. Tuwalaba gelin. Aýdymçy, Selvi Kakan. Şu ýerde işleýärmi? Owa, şu ýerde işleýär. Eger mümkin bolsa men şoň ýanyna eltäň. Ýör, baş üstüne. Ay, häzir täzelige Şolar ýa. Mene täze. Gelingine. Şu taýda oturýar. Öde ýok ki. Siz berde garaşyň. Men äze çagyryp gelýär. Gaýrat.
Şahir, näme beýtip dursun otursana. Şahir? Ha? Näme maňa beýle seretýän? Hamala öňmen görmedik ýaly. Wah. Durmuşda köp zatlar ütgäpdir ýa. Aýo, oda. Okuw tamamlanmada da eýýän 5 ýyl geçäýipdir. Hawa. Wagt diýsen jat geçýär. Yıgralık. Yıgralık. Ine şu yıgralık maňa durmuşda köp zada ýetmäge päsgel berdi. Şahir, saňa alçaklygam geçmendir onu? Aýnny geç. Men gowşy bolşum bilen bolubereýinle. O näýli geç? Wi, ýoksa da Selvi. Sizine toy edipsiňiz, durmuş gurupsyňyz. O näme üçin bize aýtmadyňyz? O näme toy? Ui, şuna diýäňmi? Bugun aktrisamyz Merjan Enejäniň oğljanyň çağalar wagtyna täwil bayramçylyk geçirilýän ekeni. Merjan Enejä de gelýänçä men ýerime sahna çykyp beräý diýdi. Şoň üçin dakyndym. Ha, şeýlemi ýa? Şahir. Ha? Men saňa gowy habarym bar. O näme habar? Ýadyňdamy? Taýip döwrümiz maňa baht hakynda goşgy ýazyp berdiň. Howa elbetde. Ana şu goşgyny nesip bolsa ýylyň parlak ýyldyzy bähleşigini aýdym edip ýerine ýetirýän. Tu ölemi. Şowlu bolsun. Sag bol Şahir. Wi ýoksa da Selvi. Menem saňa gowy habarym bar. Näme habar? Ine men siz barada. Siziň döredüjüliňiz barada. Gazetde makala ýazmaga geldim. Tu öleme Şahir. Howa. Galamyňyz ýetdi bolsun. Sag bol Selvi. Inni Burada belläsin elä. Bizem ýaşka aýdmaýdyrdyk, ýöne bunyň ýalyp döwürde därler. Siziň şumal şeýle ýaşlara goýulýan, açylýan ýollar, mehriban arkadaly gahryman terdarmy hemmemiz üçin ýöne esasan ýaşlar üçin uly ýollar açyp berdi, mümkinçilikleri döredipdi. Şonuň üçin el mudama ruhumyz belentde bolup sahlana öňün görüp öýrenýär tüweleme. Onuň näme esasy ýürekden, kalpdan aýdanlar hemme adamlara da ýüregine barýar. Şonuň üçin hem size ýene bir ýoly üstünlük gardy edýän Gökherjiň näme aýtmaýdy? Men Josh konumda fiyat aýdymman, dana şol saýlaýdyk. Öňe maýdyady, şo sesini de goýaýdyň saýlapdy. Enjiň näme aýtmaýdy? Men feýu barada. Feýu barada. Özüň saýladyň öz. Ha. Kalbyň bilen şonuň ýerine ýetirden ýerine düşür. Onu näme? Bize näme kömek gerek bolsa, gollaw gerek bolsa aýdyp duruň, çekinme. Ýöne esasy sahna sizinki. Şoň özüňizi görkenleri, bu çykyşlar bilen maňçynam näme? Onu üstünlük gardy edýän. Ýene bir ýoly bäteşikde görüşür. Dem näme sizem bu hemmäňizi gollar can koýurlar eder. Nesip bolsa, sag bolun Alimpa. Öyle sizin kemran bolsun. Lelem sana seredip
doymadı. Ben ne deren bu seyni, ayam hat yazıyıp koymadı. Lelem sana seyredip, ara gözüm doymadı. Ben ne deren bu seyni, ayam hat yazıyıp koymadı. Ayam gelsen yanıma, ayam karış yarın. Ayam gelsen yanıma, ayam karış yarın. Alipa salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Özün gowme? Owa yaxşı Alipa, gowme özüňden? Arma ol şatlyk, näl taýynlan ýa-mı? Owa Alipa, ul depkin bilen taýynyp görýän Alipa. Tuweleme bulaydyma özüňe gelişipdir. Ýöne ikinji aýdym näme aýtjak bolýan? Halkymyzyň söýüp dinlän aýdymlarynyň birisi Läläm aýdaýyn Alipa. Türkmen halk aýdymymyz bar, Galmaralym. Galmaralymy? Bilýän Alipa. Anany bir aýdyp ber. Bolýa. Geçti köňlüm, meň dilime ýetişdi. Galmaralym, selben ýadım can galyny. Belent belent dağlara araga düşdi. Galmaralym, selben ýadım can galyny. Ay tuwelemene şu ikinji aýdymyň şunu aýtsaň ýerine düşer şatlyk. Bolýa Alipa, onu ikinji aýdym şulaýdym ýerine ýetirýär. Ýöne gowy edip ýerine ýetirse sebäbi bähtäş bolýar-da. Saňa üstünlük arzu edýän. Sağ ol Alipa. Bayramyňyz gutly bolsun. Hawa hemmenki bile bolsun. Sağ ol. Asmana yıldız olan, aydın mukam sazımda, gelipdir men üçün doğulan, nurlu günüm alnımda, ıkbalımı bağlap sana, edim edim bağıta varyan, aydım aydıp süzühene, edim edim bağıta varyan, yüreğimi berip sana, edim edim bağıta varyan, vah söyyen deyip gelli bana, edim edim bağıta varyan. Deysen mükemmel şana, senne gönlüm bara, sen gönlüm söyyen, utanıp doğrunla demege. Deysen mükemmel şana, senne gönlüm bara. Fel başgaýdym ýokmy? Wy, bulaydım näme gow dälmi? Yo, bulaydymy, gowyny başgaýdym aýdaýda. Men şulaýdym aýdasym gelýär. Onam üçin bulaydım maňa. Köp zatlar ýaşadýar. Be. Gara göllerine maylettin beni. Bahana sen gönlüm seyyan tutup durla demeye diysen mükemmel şona seni gönlümara sen gönlüm seyyan tutup durla demeye diysen mükemmel şona seni gönlümara. Selvi, mutlayan. Sağ ol Şahir. Aydımlaňam tüýs ýerine düşüpdir. Dogry aýdýan. Eminlerimizem adalatly baha berdiler. Selvi, eger garşy bolmasaň, şu tomsa toýtsak näl görýän?